Assalamu alaykum hormatly tomaşaçylar. Qadrly aýdymsaz söýjüler we dinleýijiler. Ene her hepdäniň ýegişenme güni türkmen owadyny janly aýdymlardan, janly saatlardan düzülen owadlar saatlaşan atly gepleşigimiň ýene-de bir täze sany ýaýlymdy. Pursatdan peýdalanyp gahrman arkadamyzyň saýetinde siziň her bir günüňiziň aýdyma sada beslenmegini tüýsüregimizden arzu edýäs. Ne bugün kun gahrman arkadamyzyň tagallasy bilen Türkmen sportuny, Türkmen medeniyetini bütün dünya tanaya. Biziň dutarmyzy gyjagymyzy dünýä tanadan gahrman arkadamyza bolsa, biziň ýüreklerimizde şäksiz alkyş bar. Mehriban arkadamyza pursatdan peýdalanyp uzak ömür berip jan saglyk arzu edýäs. Arkadamyzyň saýetinde bagtyar watanymyzda şyryň aýdymlar, joşguny saatlar ýanglansyn. Mehriban ile şer hormatly tomaşaçylar, elbetde bilýänsiňiz, owadlar saatlaşan atly gepleşigimiň täze mewsumi Ediz arkadamyzyň ihlasy bilen paýtagtymyzyň görküne görk goşup oturan Aşgabat seýilge ýakynda ýerleşýän Aşgabat Medeni Din Jalyş Merkezi bilen bilelikde taýýarladyk. Elbetde biziň gepleşigimiz täze mewsumymyz başlaly bäri ýurdumyzda tanalýan meşhur aýdymçylar, ýaş zehinler biziň gepleşigimizde gelip aýdymlary ýerine ýetirip öz ukuyup başarnyklaryny size görkezdiler. Şuňky gepleşigimizde de mehriban tomaşaçylar, sizden gelen SMS-ler esasynda ýurdumyzda tanalýan yaş zihinli iki tane aýdymçymyzy biz häzir sahnamyza çağırarys. Ýöne aýdymçylary sahnamyza çağırmadan öňürtü gepleşigimizi siz üçin janly sesle aýdymlary ýerine ýetirip berjek aýdymçylarymyza sadanarlyk etjek, ene sadanly ýigitlerimiz bar, Halipa sadannamyz bar. Gepleşigimiziň başynda sizi şular bilen tanış edýäs. Bilýänsiňiz, ne biziň hormatly Halipamyz Türkmenistanyň atgadanyn artisti Recep Ulugowyň nasadannasy biziň Halipa sadannamyz 4 guly Artykow. Şeýle-de Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň bagtyar talibi biziň milli saz guralymyz bolan gyjak saz guralyna sadanarlyk etjegine sadanly ýigidimiz Ýagmyr Täşliw. Şeýle-de meşhur sadannamyz Atajan Eýubow gitara saz guralyny Oraz Mämejikow. Şeýle-de Türkmenowa Hojalyk Uniwersitetiniň bagtyar talibi sadanny Kerwen Hoşdurdyw. Halipa ýigitler biz siz gepleşigimizde hoş gördük. Indi mehriban tomaşaçylar, gelin siz üçin gepleşigimiziň üstü bilen şu günkü gepleşigimizde janly sesli aýdymlar ýerine ýetirjek. Şu günkü gepleşigimiziň mihmanlary bolan Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň bagtyar talibi aýdymçy Bäşim Ýolamanowy sahnamyza çağırýar. Şeýle-de Han Pehlwanowy. Şu günkü gepleşigimizde ýigitler biz sizi hoş gördük. Ýeriňize geçip bilerdiňiz. Ene de mehriban ileşer, hormatly tomaşaçylar, bugün hepden ýegişenme güni diýmek, Türkmen owadyny, owadlar saatlaşan atly gepleşigimizde siz bilen ýene-de diýdarlaşdyk. Indi bugün mehriban tomaşaçylar ýaňy tanışdyrdyk. Owadlar saatlaşan atly gepleşigimizde Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň bira uçurumy, birem talibi, Bäşim Ýolamanow, şeýle-de Han Pehlwanowy we sadanarlar topary bilen ýene bir ýola gepleşigimizde hoş gördük diýäs ýigitler. Hoş geldiňiz. Sağ ol Bemrat.
ilk bilen şu gepleşiginde çağırýan şu dörejlik toplanyňa köp sag bolsun aýdýan. Şular ýaly ajaýyp döwürde ýaşaýan gahryman adamymyza, biz ýaşlary öwüp ýaşadygymyzy, symodymyzy, medeniyetimizi görkezmäge döret beren mümkinçiligi üçin köp sag bolsun aýdýan. Şular ýaly jan tepde öz symodymyzy, aýdymyzy, sazmyzy görkezmäge, tomoşaçylary ýetirmäge gahryman adamymyz bize ul mümkinçilik döretip berýär. Gahryman adamymyzyň jan sag bolsun, başlyk bolsun, biz ýaşlar üçin edýär. Ilmidam atalyp aladalar üçin köp sag bolsun aýdýan. Gahryman adamymyzyň jan sag bolsun, başlyk bolsun. Köp sag bol. Bäşim. Ne hanım aýtdy, şu netip bolsa, ne halipalarymyz bilen şu halipalan ýoluny halk aýdymlar netip bolsa jan tisse dinleýijilerimize ýetirer. Bize zehirimizi açyp görkezmäne, okumana, döretmäne şeýle mümkinçilikler döretip berýän gahryman adamymyza köp sag bolsun aýdýan. Gahryman adamymyň jany sag bolsun, tutýan tümli işleri barwajasyn. Köp sag bolun. Bäşim han arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Size okuwuňyzda, sunwatda, durmuşda uly üstünlikler arzu edýäs. Näme mehriban tomoşaçylar, ýigitlerimizden ikisem halipalan döredän aýdymlaryny näme biziň döwürlerden döwüre geçip ýüreklerimizi orun almagy başaran halipalan bir näçe aýdymlar bar. Ana şol halipalan mirasyndan galan halkymyzyň söýüp dinleýän aýdymlaryny bolsa bugun ýaş dehin aýdymçylarymyz Bäşim Ýolamanow şeýle de Han Pehlwanow başardyklaryndan näme şu gepleşiňiz bilen dinleýijilerine ýetirerler. Indi bir näçe ýyleşlerimizden gelen size degişli soraglar bar. Dörejlik toparymyzdan soraglar bar. Sizem gepleşigimiziň dowamyny şol soraglary jogaplandyrarsyňyz. Indi soraglara geçmeden öňürti gepleşigimiziň bir badalgasy bolar ýaly dinleýijilerimiz şuňam gepleşik gyzykly bolar ýaly heriňiz bir aýdym ýerine ýetirip berseňiz näýil bolýar? Näýil aýdym ýerine ýetirip bermekçi han? Murat ilkinji aýdymyzy Halipa Rawşan Halif halipamyzyň ýerine ýetiren mejnun edip ajaýyp aýdymma. Mümkin orada gepleşen başın şol aýdymdan başlaýyn. Şu gepleşikde ilkinji gerek men özüm ýerine ýetirýän edin şol aýdym. Şu owallar sadaşyna gepleşigimiziň birinji, ikinji mewsumynda da şol aýdymçylarymyzy ýerine ýetirmedi. Hakykatdan hem Han Pehlwanow şu mejnun eýletdiň aýdymy ilkinji bolup biziň gepleşigimizde ýerine ýetirer. Oňa ýa-ni Bäşim, siz näil aýdym ýerine ýetirip bermekçi? Menim şu halipalan aýdymy şu Türkmenistan halk bağışlayıp Hommat Celilfin şu iyillerde diyen aydımdı. İyillerde. Son. Onu ol aydımlar biz ulu heves bilen dinler. Mehriban tomoşaçylar, sizem o wagtlar sağlaşan atly gepleşigimizden daşlaşmalar. Size şu zehinli aydımçylarymyz halipalan döredän aydymlaryny başardyklaryny ýerine ýetirýärler. Dinläň diýinçe alan Türkmen owadynyň daşlaşma. Mirmirdin aktır dişin, yüreğin kalım kaşon. Mirmirdin aktır dişin, alyanağa düşür saçın hor. Beni mecnun eyledi, kulyanağa düşür saçın hor.
Hiç değilim bildim elem zahani. Hiç değilim geldim elem zahani. Yeni güzel hiç görmedim illerde, illerde. Köngülümün araminin dilini kani. Şeyda köngülüm coşma diyor güllerde, güllerde. Her heyran ekidir her her heyran ekidir değiller. O şoşur her yanı döküldü teller, teller. Yere uşan kul koklar tiya kekiller. Çöktüm yere düşürürdüm billerde, billerde. Dahil görmeni darım, uğrunda bimarım, köyümde zarım, zarım. Kendini kendinin yolun kararım, Rıdvan kimin gözüm kaldı yollarda, yollarda. Kimini adettir kaynayıp coşma. Kimini adettir kaynayıp coşma. Aşığı humardır uğrin karışma, karışma. Hem gamlı hem şivine dökeresme. Mekan tutmuş gözü kaçta kollarda, kollarda. Kendinin yolun kararım, Rıdvan kimin gözüm kaldı yollarda, yollarda. Mehruan ileşler, hormatly tamaşaçylar, owallar sağlaşan atly gepleşigimizde Bäşim Ýolamanowyň şeýle hem Xan Pärwanowyň ýerine ýetirmegini Halypalyň ýerine ýetiren döredin aýdymlaryndan diňledik. Indi gepleşigimizde ileşlerimizden gelen soralar arkaly dowam edelim. Ýigitler taýynmy? Taýyn. Başlaýas. Xan, ilkinji soraw size şeýle. Sizin aýdynçy bolmaklygyňyzy şeýle seýredäýmege düşnükli. Ýöne muňa kakanyz Türkmenistan halk artisti Pärwan Hamidow belli bir derejede täsir eden bolmaly diýip pikir edýärsiň. Şeýlemi? Owzor ogunda. Ne biz şahlygymyzdan öýümizde aýdym saga ul hormat goýulyp halipalar öýe gelip atam da ýany şu ustad köni halipalarymyzdan gelip aýdym saga berdiler, söhbet ederdiler. Dem kiçike çağa olamyň onuň şu öýümizde kakanyň namlarynyň biraz ulanın halipalar gelýärdi, aýdym aýdýardylar, şolar gulagymyz ganyp. Şonuň höwes söyledim kädiýän galy berse de kakym ilkinji halipam öz kakym dogry belep geçdim. Kakym ilki elime dutar tutup, şu dutarda aýdym aýdyp, ýürüýte tasyk mekdep internatyna okuw ýerdim. Ol ýerde dutar taýyryny bilim artdyryp, Türkmen Milli Konserwatoriýasyna bagşylyk urgunça bilim artdyrdym. Ol ýerde ustad halipalarymyz zähmet çekýär, şolardan gadymy türkmen halk aýdymlaryny ýinçe tilfimlerini öwrendim. Kämilleşip kämilliň aňyryny ýetmek ýok da. Onuň o taýda halipalarymyzdan bilimimizi artdyryp, häzirki wagtda öz başardygymyzdan
şol dutar aydımlaryny ýerine ýetiren galy bersede hakymyň dutar aydymlaryny öwrensemem strada ýolunda da aydymlary özüm başardymdan ýerine ýetiren. Düşnükli. Indi gepleşiň dowamyna dutar saduralyna da biziň milli sasenedimiz barna dutar saduralyna da aýdym aýdyp berersiňizmi ýa? Edil bu gedeki ýetleşiňde dutarda aýdym ýerine ýetirme taýyny gelmedim dogrymaýdym. Mene geljekden etip bolsa dutarda da ýerine ýetirer. Onu hanyň dinleýijileri geljekde näme dutar saduralyna da hanyň näme jany sessiýa aýdymlara garaşyp bilýärler. Indi mehriban ileşler gepleşigime dowam edýäs. Bäşim size şeýle sorag. Bäşim, sizin şu ýoly saýlap almaňyz aslynda biz bilýäs sizin şu toýlarda, bayramlarda ýerine ýetiren aýdymlaryňyň togson göterimi Halipa Türkmenistanyň atgazanan artisti Recep Ulugowyň aýdymlaryny ýerine ýetirýän biziň milli saduralymyz bolan Gyjak saduralyny. Bäşim, sorag, indi size degişli. Sizin şu ýol saýlap almaklaryňyza täsir eden adam barmy? Belki dogan garnaşlaryňyzyň arasynda biriniň aýdymsaz bilen baglanyşy bardyr. Özüňizden maşgalaňyza aýdymsaz bilen gyzyklanýanlar barmy? Ne gowsora welä ýylyşlemizden Türkmenistan halk başçy Sahyjep Arifň owazy ýaňala gökdip tarang ýaňala owasyna ne şu kiçiligimden şu agam atdaklan ýolaman şu saçyk mikdebe gatnap menem ýerine düşüp şeýdip şu sunwata bolan hüwel şeýdip İçeri ağaňyz kömek etdi-de şu sunwata gelmekliňi de şeýlem. Indi ýolaman diýdiňizde ağaňyza gady. Siziň familiýaňyzda ýolaman? Ha, hem şondan tälim alyp sunwatyň gapsyndan ätledim. Häzir hem şu döwürde mehman gahrman arkadamyň hyzmat edýär halkymyza. Toýlarda, bayramlarda şu aýdym sağlamyz bilen Türkmen halk aýdymlary bilen halkymyzy begendirip durýar. Indi şu ýerde iýleşlerimizden şeýle sorag gelip gowuşdy. Han bäşim, şu aýdym sağdan daşgary bir kärle meşgullanýaňyzmy? Ya koşmaşy ýene-de bir halipalara gatnap şu aýdym sağdan sunwatda öz sunwatyňyzy hasam kämilleşdirmek üçin sapagalyan halipalaryňyz barmy? Ya mümkin aýdym sağdan wagt aýryp başga bir kärle meşgullanýaňyzmy? Sorag şeýle. Ya diň aýdym sağ bilen. Gowsora ben. İlkilene gahrman arkadamyň aýdyna senlik kärde rehmet çekmäge ul mümkinçilikler bar. Esasy biziň öz kärimiz aýdymsa dogry ellerine häzir wagtda sport bilen meşgullanmagda ähli mümkinçilikler döret berdi gahrman arkadamyz. Boş wagtymyzda sport bilen meşgullanýar. Haýy görüş. Innamlaryň berkitmek görünüşleri bar, futbol oýnaýar. Öz diýiplerimiz bilen boş wagtlarymyz galy bersede öýde şu kakam halipam aýdymlary sunwatyň aňatyna çykmak sebäbi ýok. Şonuň üçin Türkmen halk aýdymlaryny galy bersede estrada ýolunyň halk aýdymlaryndan halipalarymyzy dinläp şu aýdymlary täze aýdymlaryň üstünde işleýär. Ahirman arkadamyzdan bile şu ýaşlara öz öwrünün zadyny halk köpçüligine ýetirmäge ähli mümkinçilik döret berdi. Dem şular ýaly mümkinçilikler üçin Ahirman arkadamyz köp sag bolsun aýdýar. Galy bersede geljekde ne edip bolsa halipalarymyzdan gelen halk aýdymlaryny, nusxawy aýdymlaryny, milli aýdymlaryny Ahirman arkadamyz üçin, halkymyz üçin şu lezzet berdi, begenler diýip ümid edýär. Dogry elediň hanna bizem sportda meşgullanýar. Ne galy berdi daşyndan siýahatçylyk bilen gezmän gowurýan özüm. Aýdym sağdan daşga bir boş wagt tapdyňyz, gedelenç etmäge. Nirelerde gedelenç? Türkmenistan gödel ýerler bar. Awada siýahat dolagy. Ne garam çölleyjekmi? Köpet dağımız var ne? Ne galy berdi ne? Boş wagtlarymda halipalarň ýanyna baryp şeýdip öz zehinimizi artdyryp. Indi şuma ýigitler, iki ýyňyda sunwat barady, halipalar barady, köp söhbet etdik-de. Mümkin bolsa gelin gepleşigimizi halipalaryň ýerine ýetiren aýdymlaryndan dowam edelim. Soňundan ýene-de gyzykly soraglar, sowallaryň size bar, olar ýetirer. Ýene häzir gepleşigimiziň şu ýerine bir aýdym bilen dowam edelim. Näme aýdym ýerine ýetirip bermäsi? Men häzir halipalarymyzdan bize miras barym, damana ýolundan şad edip bir o Türkmen halk aýdymlary bar. Şagyny ýetirlen başardymyň ýerine ýetiripler. Ulu höweslen ol aýdym diňler bäşim. Menem şu hanyň ýani dostlar hakynda bir gowy aýdym aýdyp bereýin. Türkmenistan halk artisti Ata Awliýewiň döredin aýdymy mümkin bolsa ýerine ýetirip bereýin. Ýigitler ulu höweslen aýdymlaryny diňler. Mehriban tomoşaçylar, o wagtlar saatlaşan atly gepleşimizden daşlaşmalar. Han Pehlwanow
Bäşim Ýolumanow jany sesse siz üçin aýdymlary ýerine ýetirediňler diýen canım. Sabram Savram zülflürüm yerdiğinden aşır gelin Yandı bitin bir vendin Gel bana tavşır gelin Yedid göryen men seni Ehli kıyılardan gelin can gelin Sen saat yani görürdün Barıca buldun sadeydi Aşık olun can gelin Aşık olun can gelin Oturtanın zanıma Kamışhana kuş kolayım Kuşup adamı yanına Sana duyguyum aytmana Ödüm barcak kaşına Yeni görgen men seni Gelli gönlüm şadeyli Oturmoktan, durmoktan İkimizin yakşı beydip yarsı gezmekten Yeni görgen mi seni Yeni bölümü şadiyle Taptırma bir ağaçta sen
şadeyli İkimizin yağışı beydip yarsı gezmekten Seni bir yermin seni bir çabulun şadeyli Ay şadeyla şadeyli Senne bar ahlakın, kalbin, yüreğin Baştan yakın hina bulun dostum Hin bilin akıllar sayın çürüğün Kış günün yan ile gülün dostum Hin bilin bir kuşak merdim bilmi Onurdun görür gözün ilmi Hin bilin ansırdım aydın yolumu Gün kimin şulusun falan dostum Yalkanıp gün bolup gitti gelmeden Hin bilen nur çayala hem yılmada Halal rahmet alın dostum Tevekketin bayramlarıma toyuma Bağıt kuşun onurdun nehren üyüme Ey dostum ülmidim ömrüm boyuna Halal rahmet alın dostum Dostum ülmidim ömrüm boyuna Gün kimin şulusun falan dostum Her işte himayet kılan dostum Her işte himayet kılan dostum Mehriban ileşler, hormatly tomaşaçylar, o wagtlar saatlaşanatly gepleşigimizi dowam edýäs. Ine şu wagt Han Şadeyle diýen türkmen halk aýdymyny ýerine ýetirip berdi. Oň ýa-da Bäşim Ýolamanow
dostluk hakda bir ajaýyp aýdym ýerine ýetirip berdi halipalaň döreden aýdymny. Indi ýigitler gepleşigimizi soraw-jogap arkaly dowam edeliň. Han bäşim şu soraw ikiňizde de degişli bir-biriňiziň aýdym aýdyşyňyzy öňem diňläp gördüňizmi ýa şuň ilkinji şu gepleşiňiz bilen bir-biriňiziň ýerine ýetiren aýdymlaryňyzy diňläp görýän? Ölen ölmü kiyimden bir ýokary jaýda bile okuduk. Sürmü bäşim geljekde şu ýyl soňky ýylyny futbolda olan gutarmady. Ölmü bile saklapda wagtda öz aýdyşyny görýär, diňleýär. Birinji ýerde Öňem diňläp. Düşnükli. Indi Han bäşim ýene de size şeýle gyzykly sorawmyz bar. Häzirki döwürde ýaşlaň köpüsi el telefonuny aýdym diňleme gowy görýärler. Häzir siziň hem el telefonuňyzy alsaň, içinde ýokman aýdym saat bardyr. Siziň el telefonuňyzy haýsy halipa bagşylarymyzyň ýa mümkin häzir döwürde ýaş ýyldız aýdymçylarymyz bar. Şolaň aýdymlar bardyr. El telefonuňyzda haýsy aýdymlaryny köp diňleýän? Meň el telefonumda esasy şu halipalarymyzdan bir miraslarym tahaman soragylýar. Meni halipaň aýdymlary alberse de estrada ýoluna, Rowşan halipaň aýdymlary. Şolaň aýdymlary esasy telefonda diňleýän aýdymlar şolar. Düşnükli. Bäşim? Han dogry belläp geçdi, näje han şu halipalara gadak geçdi. Elçe bolşa meňem el telefonumda şu halipalar bar, ýöne meňkide şu Recep Uluf halipada bar. Aslında siz Recep Uluf'un döreden aýdymlaryny ýaňam gepleşiň maşynada aýtdyk, 90 götürümli hem dörejülüňiziň ýerine ýetiren aýdymlaryňyň köpüsi Recep halipaň ýerine ýetiren döreden aýdymlar şeýlem. Ondan şu Türkmenistan halk artisti Qiyas Durduýewiň aýdymlary bar. Gahryman arkadaşym Tagallas bilen o radio ýylymyna, miras radio ýylymyna halipalarymyzyň aýdymlary ýaňlandy. Islenlik ýerde toý tomada bolanda şu el telefonum gerek ýer ýadyma düşmez aýdym. Ondan soň beýim el telefonum peýdal ýerler köp. Toý tomalarda bolanda söýler ýadyma düşmeýän ýerler bolýardy. Şonu el telefonumda diňläp ýadyňa sarp bolýardy ýa. Hawa. Düşnükli. Mümkinini gepleşimiziň şu ýerine bir halipalaň aýdymlarynyň ýene de gepleşimiz aýdyma wesep dowam edelim. Soňra şeýde gepleşimizden näme söhbet şu arka dowam eder. Sonra sahnamyzda şaharýas, her ýeňiz bir aýdym ýerine ýetirip beriň. Arkadaşım hav Bollu yürüp para para Varlı arkadaşım Varlı arkadaşım Yitirdi ıhlakım Varlı arkadaşım Bollu yürüp para para Varlı arkadaşım
sayname aşık kuvvet yar aylanayında senden biridir nutfalar Bilal kalam kaşımdan ayak gitti dağan Gülcü gövhür dişinden yüreklerde tatma boyun didelerde yaşımdan Bolli yürek para para Kal arka sayname Bolli yürek para para Kal arka sayname Dildanım geldi, tormana gelmiş bu hali Gam deşti gam horum geldi Ellerimle nağma saçı mehrivan bulvaç seni Tümmül bed etme saçına can eşedi zahrum geldi Al verik gitsin almalı Biz üçün yana almalı Akıdı boşu almalı Alma bilin narım geldi Yedir yüdürpün dağıdır Dinanda ışın dağıdır Ol gözül yanım bağıdır Gözül vefadarım geldi Akıdında nuktoy hali gel hali Tahirine geçer hali Ormana gelmiş bu hali Vefadarım geldi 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 yanım geldi Alnımı bilin narım geldi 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 yanım geldi Vefadarım geldi Ormana gelmiş bu hale Bödür vefadarım geldi Mehruan ileşler hormatly müşaşylar, o wagtlar sadaşan atly gepleşigimizde şahyryň şu tetirler bilen dowam edýär. Zenan nimet enengdir. Ýargyja ýatandyr. Daň zat berde turandyr, aňdaklarda doňandyr. Seni hordar etmejek bolup giýje günniz eňendir. Sebäbi ol enengdir. Zenan nimet uýaňdyr. Ýüzüň nury tuwagy. Utanjyňdyr, haýaňdyr. Ýagşy günne begenjiň kıyın günüňde söýäňdir.
sana gelecek belanın öňündäki gaýaňdyr, sebäbi ol uýaňdyr. Zenan nimek ýaryňdyr, ömürlük ýan ýollaşyň. Namysyňdyr, aryňdyr, alawlaýan ojagyň. Derdiňi deň çekişjek ýaqyn howan naryňdyr, sebäbi ol ýaryňdyr. Zenan nimek gyýdyňdyr. Teşne kalban gaýnyrjak aýdymyňdyr, sadyňdyr. Ömre şatlyk getirjek gulgunçaly ýadyňdyr. Ogul bilen deň durjak dowamyňdyr, ýydyňdyr, sebäbi ol gyýdyňdyr. Zenan nimek dünýedir, ýaşaýşa dowamdyr. Gelip gidýän demiňdir, sorup alýan howaňdyr. Zenan maşa dik bolsa ýaşaýşa güwäňdir, ondan gymmat zat bolmaz. Tumoruňdyr, dogaňdyr, çünki zenan ýaryňdyr. Çünki zenan gyýdyňdyr, çünki zenan uýaňdyr, çünki zenan eneňdir diýär şahyr. Mehriban ileşler, hormatly tamaşaçylar, ine biziň owallar sadaşyny atlyp etmişimde 05-75 gysga belgimizde mehriban enelerimizi wasp edýän bir aýdym haýyş etdiler, bäş mümkin bolsa, ine unutma diýip bir gow aýdym bar, şol aýdym mümkin bolsa ýerine ýetirip berseň, onuň ýydynden näme hanım bir islan aýdymny ýerine ýetirip bilerseň, onuň gepleşigimiz ýene de söhbetler arkaly dowam eder. Bunu sahnamda çağırýar. Sen çıplak inip sen yağıtı cahana Ay seni dünya getireni unutma, unutma, vah unutma Yüreğinden yürek verdi ol sana vah sol sana Ay büyüresini götüreni unutma, unutma dost, unutma, unutma dost, unutma Bakaysan sen su dilep, vah su dilep Ak sütleri oturun kevem unutma, unutma dost, unutma, unutma vah unutma Sen boyun çınar mı ya udin gerek Bar barunun bolon zan gerek, vak zan gerek Ursoktu sağ aman urya kayırık, vah şol yürek Akdanını atarını unutma, unutma dost, unutma, unutma vah unutma Şol barmana bakayan sen su dilep, vah su dilep Ak sütleri oturun kevem unutma, unutma dost, unutma, unutma dost, unutma
yatan kuva çevede Kumulgum yatan kuva çevede Ayak yalan oynan ilerim galli Yine vurur mükemmelin yerlerin Bilece oynanacak ilerim galli Yarım korkusuna yüzüme geldi Yarım korkusuna yüzüme geldi Edeli şerenim avu kuştuğun bildi Benim hatam ve minni kalli Bilgimde kebenim avu gündür kalli Araya tığalen ekin gizeler Araya tığalen ekin gizeler İlli fikir geçen avudok gizeler Kuydu yetmen kanalayı köz yüzülür Kanımlı bozorlu korurum galli Ayak yalım kuşu kulan takırlam Ayak yalım kuşu kul takırlam Nire gitti ana taza fikirlim Kurtuğumda vardır ettik şükürlüm Ay aydın'da aydana aydınlam galli asla barmanım Ünlü oloylara kaydı barmanım Beyle var yarıma uyudun görmenim Beyle yara asla yarım diminim Yarım hakta aydana aydınlam galli Hakta aydana aydınlam galli Mehriban ileşler hormat tomaşaçylar, ene sizin isleňiz boýunça Bäşim Ýolamanow mehriban inelerimizi wasp edýän
aydymy durmuşymyzyň bede bolan mehriban inelerimizi wasp edýän, unutma diýen aydymy ýerine ýetirip berdi. Türkmenni käbä deňelýän mehriban inelerimizi taryplajak bolsak, ilki bilen näme gözegimize gelýär? Gahrman arkadamyzyň jowhur paýhasyndan syzylyp çykan ene tagdym, mukaddeslige tagdym diýen kitap gözegimize gelýär. Elbetde bu kitabyň içinde näme gahrman arkadamy inelerine näil hormatlamak, öz uýagyna el sylamak, gyzyňa bolan söýgüň, umuman şu zinanlarymyz hakda, inelerimiz hakda mehriban arkadamyz şeýle jaýdar sözleri belläp geçýär. Bizim näme şu pursatda inelerimizi hormatlamakda, uýalarymyzy, zinanlarymyzy sylamakda görelli bolup duran gahrman arkadamyzyň ömrüne ömür goşulmagyny tüýsüremizden arzuwlaýas. Edid arkadamyzyň jany sag bolsun, başy dik bolsun, arkadagly diýardy, şu asuda ýurdumyzdy, parahat watanymyzdy, näme ene hudulary, çaga gulkulary, bagşy tadanlarymyzyň owadan aýdymlary hemişe erkana ýaňlanyp dursun. Onu mehriban ileşler gelin gepleşigimizi Han Pehlwanowyň, Bäşim Ýolumanowyň ýerine ýetirmegine aýdymlara diň salalyň, soňra gepleşigimizi siz bilen bilerekde dowam ederiz. Tavşırıp durun gaydın öyleyin. Ey yahir bizden ya peker gamdan bağrımını yırtar, saçı darap boy versin, ay bir karış boydan artar. Nikabın götürtü cemali elem tutur, hal cemala aşık minvay bolyan gülgünün bitir. Ey adı gelin uğrudur gün hancar, bulludur salama gelin kıyılır vay akılım araleme. Gelmen yılgır şuna mail men akılım aralime.
Yargada bası kanna barızca görme küdünü Korkuncumdan men ölüm Ak yüzüm aralım ey Sen menin maralım ey Gül yüzüm aralım ey Ay yılgır şına mayılım maralım Yılgır şına mayılım gelini Akıl maralım Kırkızık nur cemalın Kırkızık nur cemalın Ayırdın terden gelin Belep kamlanın Tiyğini götürdün derden gelin Kamatın pekirdi patlı surayı derden gelin Bakıp doymul gül rayına gül tenin nurdan gelin Gör ucunun uğrin qarab yüreğimi yerden gelin Gecelerine giy otağda Gecelerine tüm otağda şam çırağında yanardın Ak kollarım yer yanatıp ne acap sallanırdın Ay avadında çekirdir bir acayip tonudun Yer hünerden başı kıryan bir adallıdanadın Hüncüdüğün üzülüptür dişlerim dürdün geline Alyan kalın kaşını tüzüp Küçüğleyen ay cemalım yakan bazını çödüve Ay kara saçın tükülüyen Görme saçtan tükülüyen Kümüş saç yüzünü düzüp Sülmürüyen parmak dişler Kayılgırma kagülüve Panışın al canım al kamın gardan gelin Aydan heyheller işe çıkyan Ay heyheller işe çıkyan Anvoritin tepelep
Giyin dünyanı yanlanır ya kekilikte kekiler. Ay anzamadın garip önüm, anzamadın yıkı önüm gitmelerden öyküler. Aşık ozan koy başına görmez haslan söküler. Canımı koynum cennettir gülten nurdan gelinler. Ay anzamadın garip önüm, anzamadın yıkı önüm gitmelerden öyküler. Aşık ozan koy başına kara saçın söküler. Hey canımı koynum cennettir gülten nurdan gelin. Tipanışın al canım al kamangardan geline. Mehruan iletişler, hormatly tamaşaçylar, näme saatlaşan atly gepleşigimizde mahirlap barya. Prototon peýdalan näme gepleşigimizde gelip Halipalaň döredön ýerine ýetiren aýdymlaryny başardyklarynyň ýerine ýetiripine gepleşigimizden şu gün sanyna gatnaşan aýdymçy ýetlenmedi bar. Bäşim Ýolmanow, Han Peýalwanow, şeýledene saadany ýetler, Halipa saadany namady bar. Oňa sag bolsun aýdýas, ýigitler janyňyz sag bolsun. Gepleşige gatnaşyp, gow söhbetler etdik, gow aýdymlary ýerine ýetirip berdiňiz. Dörejilik toparmalyň adyndan size sag bolsun aýdýas. O be Murat, bizim yüreğimiz alkıştan arkadağımda bolan söýgüden doly. Reşlorial azaýyp döwürde ýaşaýan gahryman arkadağımda biz ýaşlar üçin döredip beren mümkinçilik üçin köp sag bolsun aýdýan. Goý gahryman arkadağımyň jany sag bolsun, başlyk bolsun. Biz ýaşlaryň geljekde öz medeniýetimizi, sungadymyzy ösdürip, kämilleşdirip, arkadağymyzy halk köpçüligimiz begendirer diýip umyt edýäs. Şular ýaly ajaýyp döwürde ýaşaýan gahryman arkadağymyň jany sag bolsun, başlyk bolsun. Ilmi damy ýurt ähmiýetli, dünýä ähmiýetli tutýan beýik tutumlar ilmi damy rowaj alsyn. Sag bolun, arzuwlaryňyz hatyl bolsun bäşim. Biz talip ýaşlar üçin atalyk aladasyny diýen mehriban, gahryman arkadağymyň jany sag bolsun. Tutýan tutumly işleri ilmi damy rowaj alsyn. Köp sag bolun. Ýetler arzuwlaryňyz hatyl bolsun. Indi gepleşigimizden başyny agdadyk. Edid arkadağymyň näme ihlasy bilen bizim ýurdumyz esasy gözel paýtagtymyz Aşgabat dünýä ýurtlarynyň şäherleri bilen deňleşýär, bäsleşýär. Bizim paýtagtymyz näme özüniň görkü bilen bütün dünýäni haýrana goýýar. Ine edid arkadağymyň ihlasy bilen paýtagtymyzyň görküne hasam bir görk goşup oturan Aşgabat seýilgähine ýerleşýän Aşgabat Meden Dinjal merkezi sizi nahara çağırya, isteseňiz ertirlik nahary, agşamlyk nahary, günortanyk nahary we sadan näýipler bilen ýa bolmasa maşgalaňyz bilen nämedir gepleşigimizden ahyrynda siziň her bir ýerinde bir çakylyk berer. Isän wagtyňyz Aşgabat Meden Dinjal merkezine naharlanmaga baryp bilersiňiz. Indi gepleşigimizden ahyryny bir watanymyzyň ösüşini watp edýän bir aýdym bilen jemlärs. Prototon peýdalanyp bize şeýle eşaretli zamanan sowga deden bizim ustadymyz, halipamyz, gahryman arkadağymyzyň janynyň sag ömrüniň uzak bolmagyny alyp barýan beýik işleriniň hemişe rowaşlyga wetsenmegini tüýsüremizden arzu edýäs. Gahryman arkadağymyzyň saýasynda bagtyar ojoklarda şyryň mukamlar, owadan aýdymlar, saatlar ýanglansyn. Mehruan iletişler şeýle arzuwlar bilen, häzirem ýigitlerimizden ýerine ýetirjek joşunly aýdym bilen owalar saatlaşan atly gepleşigimizden bugünkü sanyny geçir gutarýas. Ýene-de ýakyn günlerde türkmen owadyny owalar saatlaşan atly gepleşigimizde görüşýänçe hoş wagtyňyz.
yaşım böwrek watan sana yaradım. Kevemine togabım, kılla ata togabım, iki çıkmaz cevabım, vatan sana yaradım. İki çıkmaz cevabım, vatan sana yaradım. Namatım ağrım deyip, yanlıydım bağrım deyip. Vaktimin gitsin kıyıp, vatan sana yarasın. Vaktimin gitsin kıyıp, vatan sana yarasın. Vatan sana yarasın.